Göktepe ýatlamasy kommunizm we garaşdyrlyk döwründe. Göktepe şehitlerini ýatlamak we bolan aýlygans jinayeti analiz edip berňemege Türkmenistanyna ne padşahlyk döwrüne, yani 1881-1924, yani 40 ýyl çemeti, ne de komünistlerin 70 ýyllyk hökümeti döwrüne mümkinçilik berildi. Asıl şeýle jinayetin gyrgynçylygyň bolanlygyny agdamak gadagandy. Yani 1981-nji ýylda Göktepe uruşunyň 100 ýyllygyna bagyşlap Türkmenistanyň ortadan düzümine meýletin girdi diýen propaganda ürjedip giň meşhurde ýaýratyldy. Baky dogurluk diýen kitap çap edildi we bu waka bilen bagly Türkmenistanyň Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň binasynyň öňünde ýadygarlyk daş oturdyldy. Onda şeýle ýazgy bardy. Şu ýerde Türkmenistanyň ortadan düzümine meýletin girmeginiň 100 ýyllygyna ýadygarlyk oturduljak. Gafurov hem Niýazowyň hökümranlygy döwründe bu waka bilen bagly ýörekde medal döredildi. 1990-njy ýylyň ýanwar aýynyň janwiýetinde ilkinji gedek Türkmenistanyna döredilen syýasy jemgyýetçilik agzybirlik halk hereketi Göktepe şehitleriň hatyratyna sadaka berilejekdigini elan etdi. Ýöne Niýazow we onuň rejimi muňa diş tırnak bolup garşy çykdy. Sadaka gatnaşaklary tutsak edilmeler bilen haýbat atdy. Soňra Niýazow öz şähersiz onu hatyra unup elan etdi. Ýene bir gedek salam. Käbir topordaşlar Dykma Serdaryň şahsiýeti hakyny soraýarlar. Mysal üçin Weli Kömek oglunyň goşgusyna Dykma Serdar ýatyr bir ýerde diýip, ama Dykma Serdaryň hem Göktepe'de şehit bolanyny öňe sürýärler, ýeşile düşünýärler. Umuman Dykma Serdar bir iki taraply şahsiýet boldy, bir şahsiýeti duganaty bar eken. Şol hakda biraz şeýle maglumat bar, şol aýdyp bereň, belki tanalmagyna kömek eder. Özmurat Dykma Serdar 1825-nji ýylda Börme owasyna dünýäge iner. Ol teke taýpasyndan Muhammed Nazar atly gaty baýyň 3 oglunyň biri bolupdyr. Tokguzy hemde küle boýly bolan üçin oňa kiçilikden Dykma lakam galypdyr. 15 ýaşynda Bejnurt kurtlaryna alamançylyga gidenne esir düşýär we 5 ay esirlikde galýar. Börmeniň halky esirlikden boşadylmagy üçin müntümen pul ýygnap ony boşatýarlar. Bu iş Nurwerdahanyň gahar gazabyna sebäp bolýar, ona dardan maşşak bolýar. Dykma ilki başta Ruslaryň iň güýçlü garşydaşlaryndan biri bolupdyr. 1870-nji ýylda Mikhailovski, yani Xadarýa Ruslaryň padigany, Rus padiganyny lagerne türkmenleriň çözmeginde mühim rol oýnapdy. Bir tegoşda ol tekem ýomut bileleşiginiň ýolbaşçylaryndan bolup, Ruslar bilen uruşda hiç wagt gorkmandyr. Ýöne Hiwanyň 1976-njy ýylda Ruslar tarapyndan basylyp alynmagynyň soň kem-kemden Rus harby güýçlerine garşy durmak türkmenler üçin helakçilikli bolar diýen netije gelýär. Ruslar bilen parahatçylykly şertnamanyň türkmenler üçin has akylly boljagyny Dykma Serdar öňe sürýär. Ýöne agla we türkmenleriň Ruslara boyun bolmak pikirine garşydygyny görüp, iki taraplyň siýasat ýöredip başlaýar. Bir tarapdan Rus harbylaryna hüjüm etmegi dowam etdirýär, aýry tarapdan General Lomakin bilen dostlukly gatnaşyk gurmagy synaşýar. Bu arada Gradokowyň kitabynyň 2-nji jeldinde 193-96 sahypalaryna maglumat berilýär. Ruslar 1878-nji ýylyň güýdünde ahala çatdan hüjüm edip başlanyna Dykma Serdar düşman sütünlerine atlylar bilen garşylyk görkezdi. Gradokowyň sözlerine görä 1879-njy ýylyň 7-nji iýulyna Julaýda Hojagalada Ruslaryň öňre gidişligine Dykma Serdar hem sopahan boyun bolmak we hyzmat etmek bahanasy bilen Ruslaryň ýanyna barýarlar. Ruslar ilki bilen olar bilen dostlukda bolýarlar. Ýöne Türkmen frontundan jephesinden maglumatlar almak üçin uruş gutarýança Dykmany zamurlukda saklaýarlar. 1879-njy ýylyň Tomsonna Lomakin Göktepe uruşuna ýyda çekilenne Türkmenleriň ýeňişinden soň bir näçe Rus ofiseri bilen Dykma Serdaryň arasynda dawa ýüze çykýar. Ruslar Dykmanyň ýaragyny alyp oňa azar berip başlaýarlar.
Ahir bir pursatda dıkma Rus goşundan kaçıp Sobhany öz bilen alıp gaýtýar. Olar Nurberdi hanyň ýanyna gelip özleriniň bagyşlanmagyny soraýarlar we Ruslar bilen sevişmäge gasam etýärler. Nurberdi han täze geňeş gurup odal dönüp yglan edilen dıkmanyň günäsiniň geçilmegini soraýar. Göktepe Sinan'dan soň fevriýe hem mart aýlaryna dıkma Mary we ýol ötene baryp bir näçe ýüz ýoldaş bilen tejem bilen Marynyň arasynda boş aýlanyp gezýär. Türkmenleriň oňa bolan namsyzlygy sebäpli dıkmanyň lapy keş bolýar. Bularyň hemmesi ony Rus häkimetlerine boyun egmäge mejbur etýär. Aprel aýynyň başynda Skobelew'e boyun bolmak üçin Aşgabat şäherine gelýär dıkmyserdar we boyun bolýan alamaty hökmünde kılıjyny Skobelew'e berýär. Batyrlyk üçin Silaw hökmüne Skobelew kılıjy ýygyna oňa gaýtarýar. Dıkmyserdar Rus padşahyna wepaly boljaklygyny ant içýär. Dıkmyserdar tabyn bolanyň soň Rus resmileri tarapyndan Peterburga çagyrylýar. Peterburga baranlar Ruslar ony gowy garşy alýarlar. Dıkmyserdar şol pursatdan peýdalanyp ogly oraz berdiğiniň Orsiýadyň harby kadet mektebine, ýagny nizamiler tälim bergen mektebine okuýar diýär. Dıkmyserdar bir näçe ýyl soň kesel derarly aradan çykýar. Biz bu maglumaty Doktor Mehmet Saraýyň Imperializm döwrüne Türkmenler kitabynyň aldyk. Bu kitap elbette ýyldaşymyz Kadirberdi Erejaý tarapyndan Parsça terjime edilendir. Bu dıkmaserdaryň gysgaçyk biografi, ýöne onuň bilen bagly şüpheler we ruhlara kulluk edenlik hakynda şu zatlara da üns bermeli. Birinciden, barp 50 ýyl çemeti çap edilmegi gadygan bolan merhum Ata Goşudowyň Perman romanyna başdan aýak bu eserde dıkmanyň Ruslar bilen gatnaşykda duranlygy we Göktepäni goramaga gatnaşmanlygy aýdylýar. İkinciden, dıkmaserdar uruşdan ön geçirilen kasam içiriş meclisde yok. Yani gönübegin maglumatyny onun barlygy ya ýoklugy hakynda gurrun agdalmaýar. Üçünciden, Göktepe Gala Sinan'dan soň hem Mary boyun bolandan soň dıkmaserdar we Nurberdi hanyň kiçi ogly Magtymguly han padşanyň ýanyna gitýärler. Magtymguly han Rus senat meclisine wekil deputat bolup bellenýär. Ol soňra bolşewikler tarapyndan hem ahalyň ilkinji hany bolup Aşgabatda oturýar. Dıkmaserdar we ýanynaky beýlik hanlar Rus padşah tarapyndan medal bilen silaglanýar. Yine bir fakt bar berde İngiliz casusi ya diplomati Edmond O'Donovan Mary Jülgesinde diýen kitabynyň soňuna Mary hanlarynyň Maşatdaky İngiliz konsulhanasyna öz adyna ýollan hatlaryny getiripdir. Şonda dıkmaserdaryň Mardaky ilaty Rus tarapyna geçmäge ýanlygy we bu urda giýje günni alyp etýänligini we oňa garşy, ýani dıkmaserdara garşy nädip çäre görmeligi dogrusyna Türkmen hanlary Edonowanyň teklibine garaşýarlar. Hawa, şu maglumatlardan belli bolýar, dıkmaserdaryň şu iki taraplyň oýnan siýasaty ýöne nämedir ony bir türkmenleriň milliyetçi nasionalistleri has ululçy gorkadýarlar. Mesela şehit boldy diýip gorkadýarlar. O şehit bolanokda Göktepe Gala partlamazdan öň Mara taraf diye Gurwamra diýşan bilen. Ştatlary gaýtadan mutala etseňiz, belki dıkmaserdaryň şahsiýetine göz getirirsiniz. Rus ýazgysy Fyodor Dostoyevskiň günneliginden ola Göktepe biziň üçin Aziýa nämemişin. 1821-nji ýylda doglan Dostoyevski 1881-nji ýylyň 9 fevralyna, ýagny Göktepe alınmagyndan bir ay soňra aradan çykdy. Ol öz günneliginde şeýle ýatlaýar. Göktepe alınny, tekeler derwedagyn edildi. Entek ählisi boyun egmediýän bolsa, biziň geňişimiz şüphesizdir. Jemiyet hem metbuat şowhun etýärler. Bundan öňrek bolsa, jemiyetde hem metbuatda bir işe ören parksız seredipdiler. Aýratynam general Lomakynyň şowsuzlygyndan soň hem de ikinji hüjüme taýýarlanylýan wagtlarda aslyny ol ýer biziň nämämize gerek? Ol Aziýada biziň näme işimiz bar? Özümizde açlyk, difterit, kesel bar wagtynda mektepler ýok we ýene-ýeneler. Hawa, şeýle pikirler ýaýradylýardy. Biz bolsa olary dinleýärdik. Eýsem hemmeler şeýle pikir etýärdilermi? Ýok. Ýöne nähillen bolsa düşünmek gerek.
Bizim Aziya hücum edici siyasetimizde soňky döwürde gaty köpler ýakymsyz garaýşda bolurlar. Skobelew'in genişi bilen tutuş Aziýanyň iň çet künjeklerine şenli. Yine bir hamana gadaply hem boýun dindar halk ak padşa boyun molly. Türkmenlere diýer. Diýen gopun gatşalt gaýrady. Goý ol milyonlap halklar tähindisany çenli. Hatta Hindistanyň özüne hem ak padşany ýeňip bolmaýanlygyny, bu onuň kılıjynyň siýilmezligi baradaky ynam össün. Ýokdan bolmasa general Lomakynyň şowsuzlygyndan soňra tutuş Aziýada biziň kılıjymyzyň sarsmazlygy barada şüphäniň döremegi gurrunsyzdy. We Ruslaryň awraýy megerem şüphäsine düşerdi. Şunuň üçin biz bir ýolda saklanyp bilmeriz. Ol halklaryň öz hanlary, emirleri bolup biler. Goý halifalary bolsun, ýöne ak padşa halifanyň hem padşasydyr. Bu şeýle anamy hem ornaşdyrmalyr. Ol ornaşdyrylýar hem de ýyl saýyn ösýär. Bu biziň üçin ören derur, çünki geljege taýýarlanýar. Gündelikden statanyň soňy. Ine Islamik revolüsiýa bir çağanyň göz ýaşyny degmeýär diýen we geni, ýani nabyg edilip arşa götürilen Rus ýazyjy Dostoyevskiň basyvalçylyk hakyna garaýşy şeýle. Onuň biýatlamalaryny ýere ýaymak kommunistleriň ýadyny düşmän tersine onu gizläp geldiler we basylyp alynan türkmenlere Dostoyevskiň beýik akyldardygy hakyna öwgü baryny ýadyrdylar. Rus nasional şovinistleri Cellat Skobelew'in heykelini, müjessemesini Moskwanyň orta arasyna oturtdylar. Lenin'den buyruk bolmasa ol ammara eltilmejekdi. Ýöne Putin döwründe bu müjessemeni ammardan çykaryp edil garaşsyz Türkmenistanyň Moskwadaky ilçanasynyň garşysyna göz edip oturtdylar. Türkmenistan muňa protest bildirip onu aýrdyryp bildimi? Ýok, başarmady. Tağın katibinin senin üstüne diyen koşulunu getirýär. Bir garran öz göz bile görüp durdy. Katibi sonra gartaşanyna şu galan üstüne barıp şu tadyşy goşuny aýtdy diýildi. O galanyň sonra niýazy fikirip onu üdümekdirdi o tane. Galan zatına merdiler. Yıkılmış şehrimiz heniz oturmuş, şeýle horluk gördük senin üstüne. Ölenler ozdurdy, galan ne gördü, şeýle horluk gördük senin üstüne. Nurberdihan gol yeterden daş bolly, berdi Murat ulug ile baş bolly. Gökdepe üstüne çyn höweş bolly, şeýle horluk gördük senin üstüne. Yegenanyň käriyidine gelen soň, ondan sonra ýaňalany aran soň, ay tutully, berdi kazy ölen soň, ay gün ýas baglady senin üstüne. Han Mehmet Atalyk Oraz Methany, illerin üstüne perwazdyr jany, ol erlerin hemra bolsun janlary, olar hem jan berdi senin üstüne. Kurban Murat Serdar, Kolatan bilen, halky cepha çekleşirin jan bilen, şäherimiziň içi dolu kan bilen köpler şehit boldy senin üstüne. Nedir daşayakdyr ýygnagyň gülü, Amanşa Söýünhan barynyň uly, Anne Mehmet Çetçe ýöwlýagy şolary baýdyrdyk senin üstüne. Ewez Murat dykma iýilip jahana, äli Kurdistany getir amana. Keweş güni deger her bir ona it bolup garpyşdyk senin üstüne. Bir musallat geldi jahana alıp, bir maslahat tapmadylar iyil bolup. 15 gün kan akdy misli sil bolup, şeýle horluk gördük senin üstüne. Gyýkyllap surnay kurnay kakyldy, şehit diýip bir ýandan çykyldy. Bala çağa gökdepäge döküldi, şeýle horluk gördük senin üstüne. Her ýaga ýanyşdan belent bak bilen, kesir kılıç bidew arabat bilen, Garawatyr ötdi sa ýigit bilen ne erler baýdyrdyk senin üstüne. Bir işler iş däldir, belli ziýandyr. Oňa kulak salmaz akly nadanlar.
mejliste dalaşan sermes ýigitler olary baýdyrdyk seniň üstüňde. Ejillerimiz saçyn ýaýyp ağlady. Hudaý ordy peýgamberler gargady. 23-ü duşembe gün dargady. Ne jepalar çekdik seniň üstüňde. Kätibi diýer gallyk ah bilen dada. Biz rasuwa bolduk ýakyna ýa-da. Hemmesi hyrlyly 5000 piyada. Şolary baýdyrdyk seniň üstüňde. Türkmenin klasik şairlerinden Meskin Gılcın Göktepe Pajgat Haknaqi goşudy. Ey Hudaýa toba kıllym bu ne afatdan nişan, elaman hey elaman, sakla belalardan nişan. Arşı kursi, lawh-ı qalam, asman zemin eyler pıgan, bu musulman nalışyga yer yüzün allı duman. Arasat koptu bugün müminlere ahir zaman. Kim musallat boldy bizge ushbu kapır öwrülip, köp musulmanlar şahadat tapdy gumga garalyp, ata oğuldan ene gyzdan dost ýardan aýrylyp, gök öwrülip dağ sarsylly gat yer ýaralyp, arasat koptu bugün müminlere ahir zaman. Ushbu gün matan tutup haywan insan ýyglaşar, gökler lerdan urup yer asman ýyglaşar, naly dartyp hem bulutlar çarhy eýwan ýyglaşar, teke halky zary gerýan köp musulman ýyglaşar, arasat kopdy bugün müminlere ahir zaman. Wa dariga sernewun molly söýün han illerim, gözi gerýan bagry berýan hany weýran illerim, çäre ýokdur hak tagala kılsa perman illerim, belki kılgay hak yine müşgülni asan illerim, arasat kopdu bugün müminlere ahir zaman. Wa haçan bolgay rawan bizlerge baxt qadir Hudaý, ushbu jebro hem sitemler çykmaz köngüllen ýyl ay, bizge kılly biwepalyk bu harap köhne saray, bu ne afat, bu ne zulmat başymyza vay vay, arasat kopdu bugün müminlere ahir zaman. Ajizi meskin gılıç gıl toba çennan ýyglagıl, hem demim ustamrat hatyra perişan ýyglagıl, dembidem afgan kılıp çäti gerýan ýyglagıl, çok olaryň bolgunun ähli dessan ýyglagıl, arasat kopdu bugün müminlere ahir zaman.